Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Biz bu wagt Daşöz vilayetinin Saparmurat Türkmenbaşı etrafında yerleşýän Gysgazyk Owadan ady bilen tanalan Guşşy kafesine geldik. Ýani bäri gelmegimiziň sebäbi edil häzirki wagtda Daşar ýurtda zähmet çekýän Jumamuradyň haýysty bilen mehriban inesiniň ogly, ýani Ýagşymyrat Janyň ogly Nur Muhammediň 1 ýaş toýuny gutlap geldik. Häzir agaty Jumamuradyň adyndan sowgatlary gowşurar we şolawadan pursatlary meşhur Zeyhun Production YouTube kanalyna size hodurlarys. Jumamurada gutlaýas. Mehriban iniňiziň ýaşy uzun bolsun, döwletli ojaňdaşlar ýaly toýly günler, şatly günler köp bolsun, toýlaňyzyň başlangyjy bolsun. Benim ýakmaly hemmäňe teşekkür. Ýürüýti. Moskwada işläp berän agatynyň adyndan sürpriz. Gowşurmak üçin bolsa, meni hormatlaýan kardeşim Merdan Balbaşov. Avramada hoş gördük Merdancan. Hoşdun. Hopa halifa sağ ol. Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hemmäňize ne toýly günde hoş gördük. Ilki bilen toýlar gutly bolsun. Jigimiziň ýaşy dyn bolsun. Ýagşymyrat gutlaýas. Gapeňde diňe toý diýip geleli. Saçaklaryňa toý ýazyldyň Allahyň. Indi biz ýörüýte Daşar ýurtda öz işini dowam etdirýän, zähmet çekýän agasy Jumamuradyň adyndan gutlap geldik. Ilki bilen mehmanlar şu Jumamurad üçin bir el sarpalyňla hemmäňizden haýyş edýäs. Indi diňe bir gutlaglar däl, ýörüýte Owadan toy portreti, ýörüýte agasy Jumamuradyň adyndan ene körpeje inimide gowşurýas. Nur Muhammed ady dogurdamy? Nesip etsin ýaz. Toýlugynyň ýadygar galsyn. Indi bu sowgatlaryň barsy däl ýörüýte Nur Muhammed sana, ýani 1 ýaş toý üçin ine şu dollary, ýani puly sowgat edýär. Ýörüýte mehriban agasy Nur Muhammediň adyndan meşhurna aýdyp oturjakda. Janyň sag bolsun. Ine Ýagşymyrat san özüňem agyňa minnetdarlyk arzuwlar beýan etseňiz Zeyhun Production ýadga geçiripdi. Soň internet ulgamy arkaly Jumamurada tomaşa eder. Assalamu alaykum Jumamurada ýene urýardyk seni gutlaýan. Sağ ol Tanrı eden kömekleň Allah'dan gaýsyn. Zabegenlik beýle ýok. Şundan sürpriz boldy. Sağ ol. Ýene bir el sarpalyň, ine Jumamuradyň adyndan garaşylmadyk. Sowgat boldy. Ýigitler hoş gördük. Toýlar gutly bolsun. Janyňa sag bolsun. Aýtsa bolama. Toýuňyza gaýsyn ýa sowgatlar üçin. Siziň hem gapeňizde toý bolsun. Minnetdar, janyňa sag bolsun ýigitler. Ýagşymyradyň dostlarymy? Klassdaşlarymy? Aýtyp bolama ýigitler. Agam janyň sag bolsun. Siziň hem ogul gyýdyňyzda nesip etsin şular ýaly Owadan toýlary. Bize bir giň göwün beren biri bar. Şol göwüni gülmekden diň nesip etme. Bilip bolmaz bu şarkanlyk ýollarda güdüresek kalmakdan diň nesip etme. Dinden çıkarma gör dine geleni, sandan çıkarma gör sana geleni, inan göwresinne jana geleni, bu dünya gelmekten bir nesip etme. Keremlisin, öz bendäňe insaf et, senden gorkmadykdan sonra hasabat. Mümkin bolsa köp bilmişden halas et, bilimden, bilmekden bir nesip etme. Gaşyrma gör egne göterenimi, tapmaga yardım et yitirenimi, adam diýip dünya getirenini, soň adam bolmakdan bir nesip etme. Nur Muhammed sanam ilimide, günümide, halkymyda, arkadaly gahrman serdarymyda, ýurdumyda iň bir gerekli insanlaryň, bir goç ýigitleriň biri bolmany tüýsüregmeden dilek edýäs. Hemme maksat muratlary, arzuwlary amala aşýan ýigitleriň biri bolsun Allahyň. Janyňa sag bolsun. Jumamurad agy üçin bolsa dogollarym bar diýen aýdym haýyş edilen bagşlardan. Ýürüýte dogollar üçin, Daşar ýurtda dogollar üçin dowam edýär. Toýlar gutly bolsun. Yeah!
tepde ayda, ya olmasa toyda, yatta yasağı dövrümüz ulanıp bireyde. Bolmaly uzakta, kalmaly dudakta, doğan ağala, destesmaly munna. Düşüp tepde ayda, ya olmasa toyda, yatta yasağı dövrümüz ulanıp bireyde. Bolmaly uzakta, kalmaly dudakta, doğan ağala, destesmaly munna. Doğanlarım var, men doğanlarım var, elimde menin yanımda doğanlarım var. Toyumda hizmatta, yin bağıtlı günne, meni bağıtlı ediyen doğanlarım var. Doğanlarım var, men doğanlarım var, elimde menin yanımda doğanlarım var. Toyumda hizmatta, yin bağıtlı günne, meni bağıtlı